Hormatly dinleyijiler, biz sizi Jumanazar Garajayewiň hikaýeti tatyna Nurwert Dädebaýewiň taýýarlan Enatly radioýuny dinlemäge çagyrýar. Radioýuny goýan Türkmenistanyň halk artisti Juma Ýazmuradow. Olcan ece yekol iseni iklep saklap kemale getirdi. Adamsa ağır yatırkada oğlunu hordar etmeliği söz veripti. Şo diyennem etti. Oğlu esenem edenli oğul olup yetişti. Ol mektep tamamlanan işlemeye döw talap boldy. Ece. Men mektebe tamamladım. Ennem işin uğruna çıkacak. Yok oğlum. O diyenin olmaz. Sen okumalı, bilimli, soğutlu, alim adam olmalı. Şoň üçin işleme kakta pikirem etmedi. Yokara okuw girmek hakkında oylan. Sinaglara taýýarlan. Oğuljahan ýeki oğluny mektebe oturandan işe yerledi. Eklep bilmän oturany wamyka diýdiräými ile oğlum? Öz gowun seýen ýokary okuw mektebiňde okap, hüner alan soňam işleseň bor. Oňa çenli meň ýagdaýym ýeterlik. Şerip esen ýokary okuw mektepde okuwuny dowam etdi. On tamamlagam bir uly kärhanada injinier mekanik bolýardy işe başlady. On işde galan ýana awry Oljan ejen iklegidi. Inni ol oğluny öýrümegiň, gow gelini bolmagyň ardugyny. Oğluma münasip gelinin öýden girip çykyp ýörenini görsem, armanym ýok. Şu günlere de yeters inşallah. Oljan ejen gelin edinmek niýetem hasyl boldy. Owaň asly terewli gyýylarynyň biri Selgun doğruna geçirdi. Selgun asıllıdı. Üstüne de eri hünerli. Moğolun molu işleydi. Onun işengirligem her bir öwgülü gelinenkiden birjik de kemleri arlar. İýjeng bir wagtyna çenni erteki sabaklaryna taýýarlanyp, okuwçunyň depterlerini barlap, esli otursa da ýerden turup sagyr sagmaga da, çay demlep, ertirlik taýýarlamaga da geçişýärdi. Oljan eje geliniň etýän işlerini her gede kaptanyndan tinnanny özüniň goňjyny daşyna çykarman zordan saklanyp içini gepledip oňa ýady. Tügeleme elleri işe gelişip çıktı. Koy bağlalam hemişe häzir kisiýaly ebedi jibe bolup bagtly ömür sürsünler. Herne olary yaman gözden erwet dillen bir warym öz gorasunlar. Geliniň agraýakdygyny bilip Oljan ejen oňa goňjy has artdy. Inni on gelini ayasy gelýär. Ýaşy bir çene baranyň bolsa Oljan ejen bir ýerde oturmasy bolmaz. Şoňadyr danyp ýör. Hereketlerini görseň ýaş gelini elretmerdi. Moğolun molu işleyen gelini Selgun'u öyde
edere iş oymacak bolýardy. Gelini mektebe gidenden işin pırçetinden bir uğraya hada da günörtü açenni. Öňdenem arastyň içini göl pörkülön ýaly diýdi. Çünkü ol gelini sürgüni öt çağası ýaly şeýle eý görýärdi. Ýekaja ol esenin hem oňa gatyrylmany islemýärdi. Ýöne ehli filegler amalaş barýam näme? Şoňun ýerine esen işten soň öýlerine ýetip gelýärke öňünden goňşusy Miwodaýda çykdy. Salam aleykum Miwodaýda. Elik salam. Öý çörleňiz hagyrgynlykmydyr? Sen men öýümiň aladasyny etmehan ogul. Onnana öz öýüňi düzelt. Miwodaýda sen näme gaharlanýanyňa mene düşünýän nälerin? Men öýümiň näme dikenmiş? Ey pekke. Şonom bilen okmy. Ah ey. Ejetiniň taýar çöregini Leli öten oglan nämäni bilsin diýsene. Miwodaýdan söýleri eseniň degnasyna degip başlady. Gürleýänne sesi gaharga çykkyl çykdy. Hani Miwodaýda düşnükräk aýtsana. Menem özüme näme üçin käýelýän bileýinmi? Bilesin gelse, ha öýüňe barıp gör. Seni adam etjek bolup, gül ömrüni kuleden ejeň, öýüne gelin getiribem işden dinip bilmän, öý işlerine ulaşyp kösönüp ýör. Sen mir ulalyp olmadyk ekeniň. Näme? Geliniňi baga bakjak bolýarmy? Miwodaýda başga da kän zat diýdi. On biri eseniň gulagyny else, biri ilmedi. Gahary ýetjek derejesine ýetipdi. Şo gahary bilen gaty edimlep öýüne gaýtdy. Boğat olcan ece gelini işe uğradıp, düşökleri, yorgun yatakları gün düşen yerde teripti. Ol, hoğla giren uzun möylü sağdın medenine oğlunu göz düşenden onu kuvancına aydası geldi. Emma on kaharlığını görün son dini eşitilir pışırdağın aydı. Men kozatçığım gelinin bilen bahtlı ömür süreyesin dehirine. Ejedinin üy işlerine gümra olup vermedi, etenin qaharını has arttırdı. Son çiğnemol yürep gelişine kimdiriverini haybet attı. Sen zagal dora ver vakardı. Eten üye girip bariyaka ejedine yüdlendi. Ece, Ho, içeri girsene. Sen bilen gurrugum var. bolya bağlam. Inne bardım. Olcan ece elini tutup durun yastığınam kol toklap üye girdi. Ece, Ho, men taňa näçe kere gaýtdym. Öýde ýaş, guzurly geliniň marka. Beýne agyr işler etme diýip. ohe. Dogry aýtsam, men adamlaryň ýüzüne seretmäge utanýan. Nämeden utanýan? Ejejan tenini din jalmaly, ogluň geliniň hödürini görmeli. Ýaş wagtyň işlediň, derdökdüň. Inni ýeterlik şol. Ýani, maňa Miwodaýda duşup käýedi. Miwodaýda? Hawa Miwodaýda sen ulalyp olmadyk ekeniň diýdi. Öýleniň taň etdiň, ýöne alan geliniň sen üstünden höküm sürse owaram diýdim. Ejen görgülini öý hyzmatçysyna öwräýdile. Ol bütün ömrüni agry işlerde işläp, bir teňe tapsa, sana karşılady. Sen kakan ýoklugyny bildirmedi. Den duşlongdan kem etmedi. Bu näme? Foňuny ejeňe sag bolsun aýdysyňmyzy diýdi. Men ona aýdara serem tapmadım. Ol, ýaşy wagtyň işlediň, ýöne alan geliniň, sen üstünden höküm sürse owaram diýdim. Ejen görgülini öý hyzmatçysyna öwräýdile. Ol bütün ömrüni agry işlerde işläp, bir teňe tapsa, sana karşılady. Sen kakan ýoklugyny bildirmedi. Den duşlongdan kem etmedi. Bu näme? Foňuny ejeňe sag bolsun aýdysyňmyzy diýdi. Men ona aýdara serem tapmadım.
Oğlunun sözleri Oğulcağın ecen alcırattı. On yüzü ütködü. Mivodaydı adam taraptan o den yakın bulmasa da taçaklı taşıyan karnaşıdı. Karnaş amorda onun goğunun kalan yeri az değildi. Son için oğlunu seni mağırlar çağıracaktın. Yoksa Mivodaydan bizine ehil garayışının bolonluğuna bilirdin diye gelse de dimen saklandı. Onu da oğlunu cevapsız koymak istemedi. Men sağlığım, rahatlığım marada Mivodaydan haçandan veri ala dedik gelye. Gelin olup gelen ilkinci yıllamda men öz gelinlerinin hatarını görmeyecek olup bayça tıraşıptılar ha. Şu günler meni garnaşlığa kabul etmeye utananmışlar. Nememiş olun öýünne kuşun süýdünden başga ähli zat barmış. Bizim egnimiz pesrak bolan soň nevisler ağırıp 2 kilo tuğ verenmiş. Şonam diline çolap görnäçe gedip yüregim mulanır ol. Hanım maňa da bir diýsinler şo saňa diýenlerini. Ece ne diýäňi? Geçeni oğulgamasana. Diňe Mivodayda däl. Beýleki garnaşlaram maňa iýgenip börler. Ejeni işlerip görmäge utanamokmu diýip. Oğulcağın ece oğlunun yüzünü tereden dikanlap etti. Ol oğlunun gözünü, yanaklarını, doğuda ona nazar ayladı. Sonra oğlunun hak sözleyenliğini, eşten yigençlerini, gönül yanlığını gördü. Bolya bala. Eyle bolsa men şu günden şeylek öýde hiç iş etjek gel. Yatın çöpem gallırjak gel. Şonu iýinjalar mı kalar? Ecezan, gep olarda da däl. Howa balan. Maňa da diýin almaga wagt bollenni. Ece, men diňe öýüň agyr işlerini etme diýjek bolýan. Ýaş, gujurly, edenni geliniň marka, sen kötönüp görme diýjek bolýar. Ecezan. Ah, men ediz walajygym. Entek sen düşünmeyen zadyň kän o. Oğulcağın ece oğlunun taşlarını diýip aladı. Şoňundan soň Oğulcağın ece öýüň köp işlerini geline koydu. Gelinim ol işten gözüne gül salýar. İşten girensoň belini goşap, ellerini çalgap, işe girişer bolup, ehli işler ondan kaçıp gitgeni ýaly derre oturaýardy. Oğulcağın ejeň gelinin ýeteşikligine hemişe gül hoşdy. Tügeleme, gelinim yetişikli. Öýüm ehli işlerini bir salym dedik oturaýa. Gözlerinden gora görsün. Oğulcağın ece inni en çoğun meri yatan çöpü kaldıran oktu. Öýde bir iş etdi, on oğlu görüp, geline käýer etdi. Oğluna bir zatlara güýümine hemäge de onşulamdan çekinýärdi. Mivodayda ýaly biri görege de ornaýda ise esenin ýene de gahar geljekdi. Şoň üçin hiç işin başına baryp bilmän, gümür ýamar etmegi konşoruna çıkardı. O yerde de bollusuz gıybata başladıkları, hayıstları bir kıssarı işi kalıp baryan ýaly tururdu da öýne gaytardy.
Tanrıca onun içinde olacağın ece işsizliğin hem adam yadat yanına koy getirdi. Hey Allah cane. Bu işsizliğim adamı yadatacak eken o. Özüm işin yadı oluğu yalım değil ekene. İnnam canın dövüm olup bar yara. İşsizlik olacağın eceni yadadanı bilen olmadı. İşsiz oturunu bir hayata yetmeke bir yerlerden iyi üzülmeyen kellalar peyda oldu da işteyden kesildi. Ecenin adını görün esen ele uğra verdi. Ece, Ho, sana neyem oluyor? İyi bir çiveme uğrun yok. bilmedim balam. Bir yerden kellalar gelip yapıştı. Onyança gelini gelip olacağın ecen el ayaklarını manglayını ellep gördü. Kılgını kalıptıra. Lukman çağırayılı. On yalı orta çağıralı. Esen haydan hay el telefonuna yapıştı. Kenilin men Lukman gelip olacağın ecen kılgınını varlap görüp değer derman etti. Başka da niye el dermanının gerektiğini yazıp verdi. Değer dermanın gücüne mi ya da oğlu ile gelinin ihlasından mı karı bir kunun olacağı nece beğer vakti. Yöne o da o çekmedi. İnni onunla baş aylanma dörüldü. Lukman onu da imedip ayırdım etse de iyi yanının yeni bir keder tapırlı. Karı kederler kedek hücum edip olacağı neceğin interpelerini uğrup barıyadılar. Ondan esen şehre gidip atlı Lukman'dan birini alıp geldi. Olacağı neceğini ünsü gözünü geçirdi. Sonun dışarı çıkanını olacağı neceğin ulu bir kederinin yokluğunu on karlılık bilen uğrunuşup bilmeyenliğini oğlu esen aitti. Ece, Ho, Lukman, Ece'nin ulu ketel yok. Dine qarrılık bilen uğraşıp bilen ok dedi. vah hey oğlum. Bar derdim garrılığı öğrenişmek olsa onu öğrenşerinle. Garrılığı görközenine şükür. Yeke valamın bağıtlılığını gördüm. Armanım yok. Ahtığa da basım yüzüm düşür inşallah. Olacağı nece tonku öldür aydanına yanına oturan hamilelik taşını ildirip duran gelinin yüzüne yalgız bilen karadı. Sülgün gelin utanıp aşağı bakanına yüzü kızgılıp öğüsüp gitti. Koşutup yağız geldi. Sülgünün hareketi has ütgäpti. Olcan ece ona begeniyedi. Özünün ağtıklı bolacak günlerinin inne udokta değerliğini ananiyedi. Sülgün gelin süngüne çağırırsa da kayın yenesinin üstüne kökönöktü. Onu edil çağa sereden yalteretti.
Hepten yekşemmi günlüğüne karamazdan İrden işe deyip çıkıp giden eten Olcan ecen güdün yollu oydu. Ahir ol dillenmeyen oturup bilmedi. Bugün iş günüme del olin esencan zuda kän evlenile. Kiri umoğun aladası bilen qıdırdan birin sülgün kayınna yüzünün uğruna cevap kaytardı. Menem bilmedim. Eglenni öze işi derdi köptür de. Basım gelirle inni. Sülgün kiri umağa zerurda atlan toğuk tuğdun özün tayarlaptı da dışarıda koydun tuğ getirmek için bidirlerini alıp hoğurluğuna çıktı. Onu sekin üstüne sinna oturun Olcan ece tarsa yerinden turdu. Hoşum olsun. Görgülcüğüm ağırdat ötürmelele. Olcan ece ılgaçlap barıp Sülgünün elindeki bidirleri aldı. Özüňi bir neme ayaxaryn bağlam. Su özüm getirer. Olcan ece eli bidireli kuyatırap barşına öz yanından hüngür dödü. Neme deyseler şey deysinler. Kömökleşdim öz gelinime kömökleşýän. Esem öz öýümüň işini edýän. Asıl o zatlar bilen kimin işi var? Başta hiç kime kulak asmallarlyk. Ine işsiz oturup birgiden derde eýe boldum. Olcan ece su getirmem oňmady. Geline kiri umağa da kömökleşip başladı. Ejesi, siz otursaňyz lan. Men özüm ýuwurnam, serernem. Yok balam. Men oturmayın. Gördüňä men oturulýym ýeri näçe kesele sataşdym. Indi men iş bilen olara hücum etjek. Olcan ece geline krem ýuwuşdy, terişdim. Gerek bolanny suwunam getirip berdi. İşlemekden oň göwüne açyldy. Köňlü şat boldy. Ýüze ýatyldy. Mundan öňkünlerde gün olsa batırıp bilmezdi. Bugün oli geline kömökleşip berşini ol günün neyle batandan bilmedi. Edenim şomalı öynediler. Ol ijedinin telerin aşağına nahır biçerip birini görse de Olcan ece oğlunun öýe girip gidenini görmedi. Kur'an eşikleri yığınlaştırıp öýe giren Sülgün bir talından gözleri yaşla çıktı. Gelişine de gaýnynesine ağlamjırap edilerini. Ejesi, siz geçip otursaňyz lan. Olcan ece gelinin gözlerine ýaşy görüp, oň näme üçin ağlaýanlygyny düşünmedi. Oy balam, sana näme boldy? Näme üçin ağlaýan? Men diýdim-e, maňa kömek etmen diýip. Ýaň esen gelýäke, ýolumy ýuwdaýda saklap, Sülgün ejine suwdaşa diýipdir. Olcan ece töwrüne garanjaklady. Görleýänine sesi gaharly çykdy. Nire dol? Esen öýe geldimi? Sülgün hiç dat diýmedi de öýe görkezdi. Olcan ece şo gaharlyň onuň adyny tutup gıygırdy. Esen öýden atılıp çykdy. Howaja. Olcan eceň gaharly, haýbatly duruşy alkymna gelen eseniň dolugyny şarpyk çalarly görünýär. Men sana akıllysyň öýdüp berdim. Görýän welin sen kelläňde ýel aýlanýar edýän. Ýokary bilimiň var. Köp kitap okudyň. Şonda da mektepden soň bilme almadyk ejenkiçe ýok sen akylyň. Ejen näme boldy? Men sana näçe gede gaýtdym. Gıýbat gurrunlary kulakka abartma diýip. Sen bolsa kenidem agdy boş aýalyň gepine gidip ýörsiň. Eje. Näme eje? Gepleme. Seni dinläsimem gelen ok. Sen meniňle gaýdyp Sülgüniň göwüne degäýsiň ejengden gaty görme. O da biriniň çağa taýryn.
O da ilki özüňe basyp gör. Hiç yerde hiç saat yok yerinden gonuňa degseler ne hil bolar? Yakarmış o saňa. Janyň yanmazmy sen? Häzirem sen sülgünüň janyny ýakdyň. Ola sen öýüň, sen awraýyň diýip şu ýagdaýda har turup ber. O basym ene bolmaly ahyry. Ece. Näme ece? Sen bolsa bir bolgusyz gep kulakka bardyp, çymrydyp haýwat atyp berdiň. Öz ýeňiňdäki kelläňim işledip göräýä senem. Onsoňam meni ellemi goşurup oturdup keselwendi öwürdüň äsen. Ay menem Ece. Näme senem? İşsiz oturamsoň bar kesel maňa hüjüm etýär. Hey, öňmen bir ýerim agyrýar diýip aňylçyňleden watym bolupmydy? Bolan näler? Ýa-da ejenden basym dinasyň gelýärmi? Ece jan bedime wori. Meni bagyşla. Şu goňşular bara. Şu goňşular. Dinleme ýene aýdýan. Dinleme şolary. Olara özüm jogap bererin. Esen ejedini garda gojaklady. Ece. Wadi ha Ece jan. Bana döneyin Ece jan. Wah, şeýde bala. Esasy zat öýüň awatlygy, agzy birligidir. Şonu unutma. Agzy birlik saglyk bolsa bolar, jan balalam. Hormatly dinleyijiler, siz Jumanadar Garajaýewiň hikaýaty taýyna Nurwert Ýadawaýewiň taýýarlan Inatly radioýuny dinlediňiz. Radioýuna gatnaşdylar Türkmenistanyň atgadynyň artisti Dursultan Anamradowa, artistler Alyas Durduýew, Gülşat Meňliýewa, Aknawat Aliýewa. Radioýuny temarlan hem saz bilen beden Merdan Ögüzmämedow. Radioýuny goýan hemem alyp baran Türkmenistanyň halk artisti Juma Ýazmyradow. Radioýunyň redaktory Ýajemal Annaýewa.